Ine demen, hemme ulak çekýän meni ulak çek gören edim. Elbetde bu meniň öňkü okan ýerim Saratowda. Häzir Moskwa paltykda. Häzir kanikul bolansaň elbetde gezmäne geldim. Elbetde bu Volgan kenary. Ýazym donumy bilmeýän ýok bolsa gerek. Saratowyň owdan ýerleri. Arasa özlür can tiskin yer ayağım doňya tägin ýan. Daraga Ýa-ni adymyz bolşup gelip biz wagty gezmek berdi. sipan yellen gaban ýan. Bilece adım salsym fada. Diňjem bolşan bolýan ýerleri bar eken. Bu ýerde täzeden bolupdy. Soňra kalseriminde kalserim ýokdy. Ulu gowat kurdy. Esas sevgi köşük bolan zatym Volga derýasynyň üstünden geçen iň ulu köprü. Kara günümüz gowy hem gyzykly geçdi. Kim Saratowda görän bolsa kommentaryada belirtip bilersiniz.